Aşgabatda manadyň dollara görä ýene hümmet edilenjekdigi baradaky ilada arasyndaky gurulmaryň netijesinde valyuta alys-çalys nokotlarynda nowatlar döräp başlady. Manadyň pete gaçsakdygy baradaky maglumaty degisli bank resmiýetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmasa da paýtagtda onurça adamlar howa sertlerine garamazdan hatta ýagşyň asagynda hem ellerindäki manadyny dollara çalysmak üçin nowaty durýarlar. Aýdylsyna görä nowatyň ýetini bilenem hukman dollar tatyn alyp biljegin gumany. Bu ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän habarçymyz Sultan Asylowanyň aýtmagyna görä wagtal valyuta alys-çalys nokotlarynda kompýuter näsazlyklary diýen bahana bilen dollar satywy toktatylýar. Kätede kassirler adamlara köni görnüşli, arka ýüzi möhürlenen dollarlary satyp, sol bir wagtda da ol dollarlaryň soňra gaýdyp ýyzyna alynmajakdygyny duýdurýarlar. Kassalarda soňkular Amerikan dollarlarynyň köni nusgalary satyp çykarlar. Baba Annanov köçediginiň orundaky Türkmenbankyň filialynyň kassiri şaýyň 24-nde köni nusgaly arka ýüzünde daşar döwletleriň stamplary bolan dollarlary müşterilere görkezip şular ýaly peçatly dollar bar, alsaňyz berýär. Ýöne soňra biz ýyzyny almaýar diýip müşterileriň öňünde mesele goýdy. Manadyny dollara çalysmakça bolýan Türkmenistanlylaryň nowatlaryna garamazdan bu ugurda häkimetler tarapyndan girdilen çäklendirmeler hem bar. Ýylyň başynda bir raýat bir günüň dowamynda $1000 çalysyp bilen bolsa, häzir bu çäk bir aýa getirildi. Valyuta alys-çalys nokotlaryndan diňe pasportynda degisli regionda ýaşaýandygy barada resmi ýazgy bolan adamlar dollar alyp bilýärler. Gepin gerdisine görä ýatladyp geçdik, ýylyň başyndan bäri manadyň hümmet edilenjekdigi baradaky ilat arasyndaky gurulmalardan soň odol hem her edek valyuta alys-çalys nokotlarynyň öňünde nowatlar döräpdi. Bu baradaky gep gurulmalar netijesiz bolup çykdy. Yerli häkimetler ilaty aladalandyrýan ýagdaýlar barada hiç gili degisli maglumatlary bermändiler.